Köp garaşdyk. Şeýle bagtyýar güne. Şol bagtly gün gelipdir ine. Toý toýlaýar ata, toý tutýar ene. Balalaryňyzyň bagty bolsun elmydam. Agzybirlik bolsun binýady mydam. Ýaşlarymyz bagtly bolsun, nesilli bolsun. Ene atada deýin asylly bolsun. Toýlaryňyzyň dowamatam dowamly bolsun. Mähribanlar, ýene-de sanlyja minutlardan biziň dabaramyzyň gahrymanlary öz orunlaryna, bagt tagtyna geler. Saýlap alan ýaryňyz bilen bileje galyň. Ömür ýoly bir gazykda aýlansyn. Il halkyňa gerekli bol goç ogul. Abraýyň aklyň bilen saýlangyn. Bagtyňyz açyk bolsun, ýoluňyz ýagty. Tebigatam hazynasyn eçilsin. Ýene bir zat, 9 aý, 9 gün diýilýän wagty bäbek toýuň pişmeleri seçilsin. Rahymjan, dostum, bagtly bol.